Magtymyň pragy. Gana geldim. Atabilinden düşdüm. Ene rahmine geldim. 40 köýün bile çykyp bir zerre gana geldim. Bir mahi bi canım derya ummana geldim. 4 ay 14 saatda dirildim. Jana geldim. 9 ay tamam oldy. Şonly jahana geldim. Ata menem söýdüler. Götürdüler kucağa. Giyimlerim giydirip buladılar kunnağa. Gäh emedeklerdim, gäh tururdum ayağa. Ene süýdün emerdim, dönerdim sola sağa. 2 ýaşa yetemde iýmägen ana geldim. 3 ýaşma yetemde oýnaýan gülerdim. 5 ýaşma baramda eneden zat dilerdim. 7 ýaşa yetemde dost düşmanım bilerdim. 9 ýaşa yetemde 5 wagt namaz kılardım. 10 ýaşma yedemde edeberkana geldim. 12'de her kime gıngıralıp söz gatardım. 13 ýaşa yetemde agyr mejlis tutardym. 15 yetemde tiri tüýpe gatardım. 17'me baramda aşk sevdasyny götürdüm. Aşkyň sevdasy bilen sürüp meydana geldim. 17'den geçen soň şöhrat öýüne girdim. Allym bir nädenini zowkla sapa sürdüm. Bugun şoý gülzaryň elwan gülüni tiýirdim. 20'ge yetenne pelek jebrini gördüm. Pelekally ýarymy ejel gamhana geldim. 30'da girdi ömrüm. Girdim tiru kemana. Köngül hurguc eyledi. Bollum däli divana. Atmynym yara waglap sürüp girdim meydana. Rüstem'i destan kimin söwüş kıllım merdana. 40'a yetenli ömrüm okuyup Gurhana geldim. 40'dan ötür bolanna gittim 50 ýaşyma. Gelli ölüm nişany rehne girdi dişime. Her kim garry diýerdi, hayran galym işime. Gojollum, düşkün oldum. Gowa geldi başıma. Eli hasa ötürüp doğru mekana geldim. 60'a gitti ömrüm. Görmez oldu gözlerim. Gojollum, düşkün oldu. Gışa dönlü ýadlarym. Meniň sözüm etmesler. Hem oğul, hem gaýyrlarym. Eleme hoş gelmedi meniň şirin sözlerim. Eleme yalvarmaktan düşdüm amana geldim. 70'e bardy ömrüm. Ağlar idim zar. Gözümden ýaş giderdi misli ebrin wahar. Guloklarym gapylyp gözlerim tutdu guvar. Daşıma ýygyrlylar kowum gardaş her ne var. Giyimlerim soyully tag trawana geldim. Ýatyrardım bisterde nägah Azrail geldi. Bilbil dilim bağlanıp gyzyl ýüzlerim solly. 100.000 jepa jevre bilen jismimden janym ally. Dünýäni puç geçirdim. Barça armanım gally. Gelli ölüm nişany ajal gamhana geldim. Gassal gözüm çyzganyp meydim ýuwdular pät. Agaja temennürüp eltdiler ol suýy hak. Ezrail'in jeňinden ruhum olly çäk. 2 gürüzlü topully semknahu gazapnak. Ruhum teslim etdiler. Dirildim jana geldim. Soradylar: "Ey adam, di görem halyň nedir? Dünýäde hayır etmedin. Bu kılu kalyň nedir? Gittin şeytan raýyna. Jogap sowalyň nedir? Imdi toprak astyna almy kemalyň nedir?" Gürdi sally depemden çäk hemana geldim. Janan nidim: "Ya Ali, tapıllı Şah Merdan, ağay müşkül güşat, ol emir müminan, mağtım mulu diyer, canım dime, sen ona urvan,
ol münkir nekirler durmadylar bir zaman, şol ýerde Rabbim görüp dogry mekana geldim.